Men bir Watanymyzy öwüp, Watanymyzy hojaýyn ýolbaşçylaryndan hoşal bolup, bir goşgy ýazýan ömürleri uzak bolsun. Bu gün meniň borujum Watan waspyny diýmek, zähmet çekip der döküp her kim öz yrsgyny iýmek, külli türkmen borujy ene topragyn söýmek, perzentleriň ak ýürek gülle Türkmenistanym. Açdyk topragyň syryn, Nebit bilen gazyň bar, Pagta bugdaý hem üzüm, Injir bilen naryň bar, Çölleri suwa ýakýan, Bol suwly derýahyň bar, Jeýhun ýetdi Hazara, Gülle Türkmenistanym. Demirgazyk bezegiň, Köne Wasyň düzlügi, Lebap ili gülzardyr, Hem Pendiniň düzlügi, Günorta-günbatarda ol Kesarkaç düzlügi, Eçildi ene toprak, Gülle Türkmenistanym. Her pasylyňy aýdaýyn, Hasyllydyr güýzleriň, Gyşda ak gar oýnaýar, Seniň oglan-gyzlaryň. Bahar paslyň bir jennet, Tomus kölde gazlaryň, Dört pasylyň nurana, Gülle Türkmenistanym. Atabally ynanýar sözleriniň jaýlygyna, Külli türkmeniň göz ýetirip dur topragynyň baýlygyna. Dünýä dursun parahat, ene guwansyn ýuwlugyna, Toýuň baky sowulmaz, gülle Türkmenistanym diýýär. Guwanmaly ýurdumyz bar, gurjak ýaly ýurdumyz. Agzymyz bir bolsa ýöne ýaşaýmaly jennetdäki ýaly-da. Uruş ýyllarynda dagy şeýle bir adamlar ölüpdir. Men arhiwde şuny ýalak hat ýazdym, şun barada uruş barada ýazaýyn diýip weli. Şonda 50 million ýeriň ýüzünden adam ölüpdir Ikinji jahan urşunda. 90 million adamam maýyp bolupdyr. Ondan şu barada bir topak goşgy ýazdym, şunam aýdaýyn. Şu parahatlara guwanyň adamlar, uruş odundan gorasyn. Palestinlerde uruş gidip dur ýewreýler bilen. Orsda Ukrainda bir düşnüksizlikler bar. Ýer titremeler bar. Intek bu zatlar barada kän kän aýtmaly adamlarymyz bar. Telewizory diňläň. Adamlaň wagzyny diňläň. Birek birege ýakyn boluň. Öýkeli adamlaryňyz bilen ýaraşjak boluň. Ertir gijä galarsyň. Wah, süýtdeş doganym bilen ters bolup çyk. Aýalymyň gepi üçin, çagalarymyň gepi üçin ýa bir bir şarpyk üçin. Şony ýuwdaýan bolsam, razy bolaýjakdy, gözüni açyp gitdi-dä doganjygym diýip, soň ahmyr çekmez ýaly boluň. 50 million ötdi Watanyny görmän, 90 million maýyp tapylmaz derman. Ýetim galan çaga köp çekdi arman çagany atadan aýran uruş. Watan üçin gurban bolan gerçekler Siziň hormatyňyza açýas saçaklar Mazaryňyza gül goýýas eziz goçaklar Siziň badyňyzdan gazandyk ýeňiş Uruş ody bir bolmasyn Türkmenleňden ýöne ölüp gideniniň hetdi hasaby ýok Biziň hojalygymyzda kakam meň dördünji ogly-la Ikisi uruşa giden biri batalýona giden Kakam paýyrdan alty ýarym ýyl gulluk edip gelipdir-ä. 45-de gidip, 52-de gelipdir. Hiý, ony ýalam bir zatlar bom, indi o zatlar gaýtalanmasyn. Iki ýyl gullugyňyzdanam galmaň. Gaçmaň! Watana gulluk etmekden gaçmaň. Bir-biriňize ýakyn boluň. Hossarly boluň. Ýene bir aýtjak zadym bar. Şu goşgymam diňläň, bir many çykaryň. Koronawirus diýip bir zat ýaýrady 2019-da. Aýaly, erkegi, gepçini, gybatçyny, hojaýyny, prezidenti, garyby, gedaýy, hemmesini ýaşmakly etdi. Dinine garamazdan otparaz, butparaz, indus, musurman, hemme adam ozallar diňe türkmen aýallary ýaşynyp gezerdi. Ýeriň ýüzüniň näçe alty milliard halk bar bolsa, bar adamlaryň agzyny baglady. Şondan sowuldyk. Şu il-günüm üçin, Watanym üçin, türkmenligim üçin, doganlarym üçin goşgy ýazdym. Allajana ýalbaryp. Eziz Allam! Senden dilegim kändir. Günälerimizi dep eýle estofur Allah! Gazabyňdan gorkup aglaýan kändir deň bolma biz bilen estofur Allah! Öýken kesel berdiň gaharyň bilen, Bu derdiňi dep eýle şifahyň bilen, Deň bolma Hak Allam gullaryň bilen, Dilimize elmydam estofur Allah. Dünýäň ýoluny ýapdyň, ýollarymyzy aç! Biz günäkär bende günälerimizi geç! Sen jomartsyň, ýer ýüzüne nuruň seç! Dilimize elmydam estofur Allah. Atabally aglap gözýaşyny Hak Alla Mustapa diýsek ýollarymyz açar, Otly, gämi ýöräp, samolýot uçar, Ýetirgin şol güne sen eziz Allah diýip, ynha bir iki ýyldan soň ýaşmaklaram aýyrdyk, korona wirusam gitdi, nijeme adamlar dünýäň ýüzünde ölüp gitdi. Şu zatlardan gorkuň Allaň gazabyndan gorkuň adamlar. Gorkaweriň. Gorkaweriň.